Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 11-nji dekabry hepdeniň duşanba güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi tanışdyrýaryn. Ortiýetiň prezidenti garaşylmadyk sapar bilen Siriýa bardy. Ol ýeňi şwarada çykyş etdi we ortiýetiň harbiýlaryna Urşa watan ýurtdaky goşunlaryň uly bölegini çykaryp başlamagy tapşyrdy. Men Gorunmak ministrine we baş tabyň ýolbaşçysyna ortiýetiň ýaragly güýçleriniň toparyny olaryň hemişeki ýerine çykaryp başlamagy tapşyrdym diýip Vladimir Putin ortiýetiň Siriýadaky Hmeymim bazasynda Siriýanyň prezidenti Başar al-Asad bilen duşup ortiýet harbiýlarynyň öňünden çykyşynda aýtdy. Putinin 11-nji dekabrda Siriýadan bu ilkinji sapary onuň 2018-nji ýylyň prezidentlik saýlawlarynda Dalaşy hökmünde gatnaşjagyny eglan etmeginiň 5 gün ýygyanyna gawat geldi. Putinin Siriýadan saparynyň onuň öz ýurdunda has köp goldaw gazanmaklygy gönüktirilen bolmagy çak edilýär. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin 11-nji dekabrda Kairo we Ankara sapar edip Mösürüň we Türkiýanyň prezidentleri bilen gepleşik geçirjegi habar berildi. Kreml Putinin Mösürä sapar etjegini eglan edip 7-nji dekabrda ýaradan beýanatynda onuň prezident Abdel Fattah al-Sisi bilen gepleşiklerde beýleki meseleleriň arasynda ýakyn günde orada durnuklulygy we howpsuzlygy maslahat etjekdigini habar berdi. Mösürüň prezidentiniň edarasy Putinin we Sisi'niň siýasat, ykdysadyýat we sowda gatnaşyklary ýaly dürli ugurlardan iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň çägini giňeltmege maslahat etjekdigini habar berdi. Mösürüň resmi Al-Ahram gazeti Putinin saparynyň dowamında bu demirgazak Afrika döwletinde ýadro zawodyny gurmak boýunça gutarnykly ulalaşyga gol çekiljegini habar berdi. Türkiýede prezident Putin, prezident Recep Tayyip Erdoğan bilen gepleşiklerinde iki taraplaryň gatnaşyklary şol sanda energiýa proýektlerini Siriýadaky konflikti we ýakyn günde ordaky ýagdaýy maslahatlaşmagy planlaşdyrýar diýip habar berildi. Ukrainanyň suwdunyň 11-nji dekabrda Ukraina opozisiýasynyň lideri Mikhail Saakashviliniň hereketlerine suwddan öň çäklendirme girizmezlik barada karar çykarjagy aýdylýar. Saakashvili 8-nji dekabrda akşam tutsak edilipdi. Mundan öň 5-nji dekabrda polisiýanyň ony tutsak astan almak boýunça synançygy başy barmandy. Protestçilerin uly topary polisiýanyň ulagynyň daşyny gabap Saakashvilini boşadypdy. 9-nji dekabrda prokurorlar Saakashvilini öý tutsaklygyny almagy we suwddan öň elektronik gözegçiliginde saklamagy sorajagyny ma'lum etdiler. Ukrainanyň häkimetleri Saakashviliniň 2014-nji ýylda häkimet başyndan agdarlanan soň ortaýa gaçyp giden öňki prezident Viktor Yanukovyçiň ýolbaşçylygyndaky jinayet topuryny özükdirmekde guman edilýänligini aýdýarlar. Şeýle Ukraina häkimetleri Odessa regionunyň öňki gubernatory Saakashviliniň ortaýatyň Ukraina garşy dildöwüşiginiň çäginde protest geçirýänligini aýdýarlar. Saakashvili bu aýplamalary absurd diýip adlandyrdy. İstanbulyň Gejeki klubunda bolan gyrgynçylyga jogapkär bolmakda guman edilýän Abdulkadir Masharipov 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda 39 adamyň ölümine sebäp bolan ýaragly hüjüme amal aşyrmak şeýle ekstremist islam döwleti toporynyň agdaty bolmak bilen bagly aýplamalaryň esasynda suwd ediler. Özbekistanyň raýaty Masharipov 11-nji dekabrda İstanbulyň Silivri türmesinde ýokary howpsuzlyk şertlerinde geçiriljek suwd dinlenşiginde 40 ömürlük türme tutsaklygy jazasyna hökm edilip biliner. Türkiýanyň häkimetleri onuň günäni boýun alanlygyny aýdýarlar. Masharipov 11-nji dekabrda başlanýan suwd dinlenşiklerinde gyrgynçylykly hüjüme amal aşyrmak aýplamasynyň esasynda suwd edilýän 57 adamyň biri Masharipov bilen bilelikde onuň aýaly Zarina Nurullayewa hem suwd edilýär. Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu Birleşen Ştatlaryň Ýerusalimy Israýlyň paýtagty hökmünde ikrar etmek kararyna Ýewropa ýurtlarynyň hem eýerjegine özüniň garaşýanlygyny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleriniň Brüsselde geçirýän duşugynyň öňü tirasynda 11-nji dekabrdan çykyşynda Netanyahu Birleşen Ştatlaryň hereketiniň ýakyn günde orada paragatçylygy mümkin edýänligini aýtdy. Munyň öňü tirasynda Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat öňçi ýolbaşçysy Federica Mogherini guramanyň Ýerusalim boýunça halkara konsensusy ikrar etmegini dowam etdirjegini aýtdy. Biz Israýlyň we Palestinanyň arasynda eketek realistik çykarganyň Ýerusalimiň iki ýurdun paýtagty bolmagyna esaslanýanlygyna inanýarys diýip Mogherini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump geçen hepde eglan edilen karary bilen dawaly Ýerusalim şäherini Israýlyň paýtagty hökmünde ikrar edip Birleşen
Birleşen Ştatlaryň 10 ýyllaryň dowamynda alyp baran teatradyň uğruny ütgetdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda bir taraplyk we täzeýil bayramçylyklarynyň öňýanynda azyk bolçulugyny üpçün etmek barada döwlet derejesinde durulup geçilýän mahaly ýurtda azyk önümleriniň bahasy barha gymmatlaýar we olaryň käbir görnüşleri hassa gytalýar. Adatlygyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä häzirki wagt Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda daşary ýurtlardan getirilen towuk budunyň 1 kilogramy 8 manatdan satylýan bolsa-da, ondan her bir adam diňe 1 kilogram satyn alyp bilýär. Şol bir wagtda bu towuk budunyň 1 kilogram 10 manatdan hususy eýetçilikdäki dukanlardan isleýän mukdarynda satyn alyp bolýar. Döwlet tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän bu towuk budy hususy dukanlara düşüp, ol gymmat bahadan satywa çykarylýar. Onuň näme üçin döwlet dukanlarynda adamlara diňe 1 kilogram satylýandygy, onu hususy dukanlarda bolsa islediňçe satyn alyp bolýandygyny düşündirýän adam ýok diýip, özüni Mähri diýip tanışdyran Aşgabatly ýaşaýjy Adatlygyň yerli çeşmesine gürrüň berdi. Adatlygyň ýene 2 çeşmesi soňky 10 günüň dowamynda ýurdun velayetleriniň tas ählisine diýen ýaly çöregiň bahasynyň barha gymmatlaýandygyny aýdýar. Belläp geçdik bu waka Türkmenistanda ýurdun içinde we daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hilli unlaryň gyçylygynyň emele gelendigi hem de munyň bilen bir wagtda unyň bahasynyň gymmatlamagynyň dowam edýändigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Men häzir kargazaklarym bir in arzan görnüş çöregiň Mesela daşoğuzda olur 1 manatda satın alıp bolýan çöregi, onda agramy ortasy 500 gram, 450 gram, ine şol häzir kuwatda 1 manat 40 tenge çykypdyr. Balkanyň öňki sorulukdaky çöregi 1 manat alyp bolýan bolsa, häzir 1 manat 50 tenge alyp bolýar diýip aýdýarlar. Marda bir 1 manat alyp bolýan çöregi häzir 1 manat 50 tenge alyp bolýar diýip aýdýarlar. Diýip agdalýan welaýetlaryň ençime ýaşaýjysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatda ýaşaýan Tinçi Amanmurat Bugaýew gürrüň berdi. Ol çöregiň bahasynyň hiline görä üýtgeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Meselem süýde ýurulan bir çöregiň bahasy mundan bir hepde çemesi öň 2 manatdan satylan bolsa, häzir 3 manat ýa-da 3 manat 50 tengeden satylýar. Adatlygyň ýurt içindäki ýene bir çeşmesi hem bu gymmatlamалary tasdiklap, häzirki wagtda Mary welaýetinde 1 manada örän kiçi we ýuky çöregi satyn alyp bolýandygyny belliýär. İlatyň arasynda ýuwaş panika bar. Lewapda hem ýagdaý uğurlukly däl. Heniz çöregiň bahasy gymmatlamady. Ýöne eýem, bu ýerde hem uny tapmak uly mesele. Ýokary hilli unyň 50 kilogramynyň 70 manatdan satylýandygy. Ýöne ony ähli ýerde tapyp bolmaýar. Diýip adynyň efirde agdalmadlygyny soran Adatlygyň ýagdaýdan habarly yerli çeşmesi gürrüň berdi. Haritlaryň bahasynyň gymmatlamagy beýleki önümlerinde hem duýulýar. Aşgabatdaky çeşmemiziň tasdiklamagyna görä, odol ýyladyşhanalarda öndürilen pomidoryň 1 kilogramy öň 4 manatdan satylan bolsa, häzir 8 manada durýar. 1 kilogram soganyň bahasy öň 2 manada barabar bolsa, ol 4 manatdan satylýar. Karamel görnüşli süýjüleriň 1 kilogramy öň 9 manatdan satylan bolsa, häzir 20-22 manat aralygynda. Ýatlap geçdik, şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanda adyk we senat haritlarynyň ählisiniň diýen ýaly bahasy adyrdan 2 hisse gymmatlady. Un, şeker we ösümlik ýagy ýaly günüwirin ulanylýan haritlaryň söwda tekçelerinden wagtal ýitirim bolmagy hem dowam edýär. Türkmen mediasynda ýurt bolçulugy, adyk howpsuzlygy, ykdysady ösüş diýilýänleriň delilleri hökmünde dowamly çykyşlar we reportajlar görkezilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Galina Kucherenkanyň gyzy Valeriýanyň 8-nji dekabrda habar bermegine görä, bunyň ejesiniň ykbaly barada beren soraglaryna polisiýa we sud resmiýetleriniň ejeňini gelmez we arzudaky ýürütü priýomnikde bolmaly diýen gysga jogabyndan başga maglumat bermendirler. 7-nji dekabrda ejesi bilen birlikde öýünden ekedilen we Aşgabatyň polisi bölümine azatlyk etrap suduny alınıp barılan we 50 manat jerime salınıp günüň aýagyna boşadylan Valeriýa öýüne baran adamlaryň Galina Kucherenka tömedilenligini we güýç bilen ekedilenligini gurrun berdi. Onun sözlerine göre olaryň öýlerini zor bilen girip özlerini polis edip atlandyran 8 şemesi adam öz atlaryny aýtmandyrlar, hiç hili resmi kağız görkezmendirler. Bu barada Valeriýa şeýle diýdi. Маму, они повалили её на пол. Она лежала на полу. Я просила. Olar başda ejemi ekitdiler, onu ýere ýykdylar. Ol ýerde ýatyrka men ýanyna barmak isledim, emma äpet bir adam meni saklap durdy, elimi gaňyrdy. Men ejemiň ýanyna goýberiň diýip ýalbardym. Ejemiň halyndan alad etdim. Emma olar hiç zat bolmaz ejeňe diýdiler we onu süýräp ekitdiler. Ejem çykyp barýarka gapyda haýwanlary ýygnaýan uloň durandygyny aýdyp ýetişdi. Ejemi ekidenlerinden soň maňa bol ähli gymmatbaha zatlaryňyz bar bolsa al ýanyňa, dokumentlerini al diýdiler. У вас ценные вещи, есть документы, всё с собой заберите. Galina Kucherenka bir näçe ýylyň dowamyny aşypatdy. Üýsiz haýwanlary gorumak, olaryň häkimetler tarapyndan guramaçylykly öldürilýänligi hakynda maglumat bermek boýunça aktiv iş alyp bardy. Halas eden haýwanlarynyň en çemesini öz öýünde saklaýady. Şu ýylyň tom saýyny Galina Kucherenka özüni güýç organlarynyň işgärleri tarapyndan sesini çykarmazlyk hakynda duýduruş edilenligini we hatda ölüm haýbatynyň atylanlygyny Azatlyk radiosyna habar beripdi. Türkmenistanyň gyrjdan aktivistini, olaryň maşgala agdalaryny we garaşsyz jurnalistlere şol sanyna Azatlyk radiosynyň habarçylaryna basyşlar dowam edýär. Diňe soňky aýlarda gyrjdan aktivisti Nataliya Shabunso, Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Aşylowa, sosial ulgamlaryň aktivisti Galina Vertyakova dürli gysyşlar boldy. Türkmenistan häkimetleri yitirmedilen aktivist Galina Kucherenkanyň howpsuzlygyny üpçün etmeli diýip adam hukuklaryny goraýjy halkara gurumlaryna çağırış edýärler. Galina Kucherenka 7-nji dekabrda özlerini tanatmadyk adamlar tarapyndan Aşgabatdaky öýünden zor bilen ekidildi. Şondan soň onuň ykbaly nämälim galýar. 17-nji dekabrda Aşgabatly tanymal gyrjdan aktivisti Nataliya Shabuns Galina Kucherenka barada hinidem maglumatyň ýokdugyny Azatlyk radiosyna habar berdi. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy we adam hukuklary boýunça halkara partnerligi haýwanlary goraýjy Galina Kucherenkanyň bir näçe aýlap güýçlünün basyşlardan soň ugurlanmagyny ören aladalanýarlar diýip guramanyň 8-nji dekabrda bilelikde ýerden beýanatyny aýdylýar. Onun ykbaly barada maglumatyň ýok ýagdaýyna Galina Kucherenkanyň howpsuzlygy we saglyk ýagdaýy iňen aladalandyrýar. Bu ýagdaýlar Türkmenistanyň gyrjdan jemgyýetiniň aktivleriniň ýüzbe-ýüz bolýan adatdan daşar töwekkülçilikleri suratlandyrýar we ýurtda tankydy sesleriň ýazarlanmagynyň güýçlenýändigini görkezýär diýip adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy toporunyň ýolbaşçysy Farid Tuhbatulyň aýtdy. Guramalar Türkmenistanyň häkimetlerini Galina Kucherenkanyň howpsuzlygyny üpçün etmäge, saklanýan ýeriniň üstüne açmagy, desini we şert goýmazdan boşatmaga çağırýarlar. Şeýle-de adam hukuklaryny goraýjy halkara gurumlaryň beýanatyna Galina Kucherenkanyň ugurlanmagyny, tutsak astyna hem daşarky dünýäden üzgünlikde saklanmagyna jogapkärler sud edilmeli diýilýär. Düýbi Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ýerleşen Human Rights Watch guramasy Aşgabatda Galina Kucherenkanyň edenetlikli tutsaglygyny ýazgardy we Türkmenistanyň halkara partnerlaryny çağırış edip Türkmen hökümetinden Kucherenkanyň nirede saklanýanlygy barada gysgaly maglumat bermegini we onuň boşadylmagyny talap etmäge ündedi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. CIS Debit Recovery Solutions Türkmen bilen Türkmennewitiň kredit reytinginiň gutoranyny aýdýar. CIS Debit Recovery Solutions atly halkara hukuk firmasy Türkmenistanyň Newitgaz pudugynyň iň iri döwlet konserniniň bar bolan maglumatlardan çen tutulanyny özüniň daşary urtly şäherliklerine $20 milyon köp bergili ýagdaýa düşendigini habar berýär. Köp sanly halkara firmalar bilen bir hatarda Kipirdäki IC Intercomplect Ltd atly firma hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän CIS Debit Recovery Solutions atly halkara hukuk firmasynyň beýannamasyna diňe Türkmennewit döwlet konserniniň bergisiniň $8,540,910,155 Amerikan dollaryna barabardygyny, Türkmengaz döwlet firmasynyň bergisiniň bolsa 15 milyon Amerikan dollary möçberine de aýan edilýär. Hukuk firmasy noýabrda Türkmennewitiň öz bergisini töläp bilmejek ýagdaýdadygyny ma'lum etmek bilen Türkmenistanyň ol döwlet konserniniň eýem 3 ýyldan bäri wagtlaýynça finans kynçylyklaryny we pul ýetmezçiligini sebäp görkezip 8 milyon Amerikan dollary möçberinäki IC Intercomplect Ltd atly Kiperli şerekete bolan bergisini tölemeýändigini bildiripdi. Hukuk firmasy 3 dekabrda bir näçe diplomatik wekilhanalara we şol sanyna Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýän şereketlere ýüzlenme iý berip, berginiň alalaşykly ýagdaýda tölenmegini töweller etdi. CIS Debit Recovery Solutions firmasynyň baş geňeşçisi Taras Kopi Azatlyk radiosuna beren interwýusynda Türkmenistanyň firmalaryndan algysyny alyp bilmeýän bir näçe ýurdun wekilleriniň eýem özlerine ýüz tutanyny habar berdi. Вчера нам с утра обрывали телефон офисный, звонили с посольства США и Японии. Dün ýerden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Ýaponiýanyň ilçihanalarynyň bilejen etdiler. Ýaponiýanyň ilçihanasy biziň hatymyzda agdalýan maglumaty ýaýratmak üçin ruhsat sorady we biz hem oň ýaýradylmagyna razyçylygymyzy bildirdik. Olar Ýaponiýanyň 2 sany iri korporasiýasynyň Türkmenistanyň ady agdalýan döwlet konsernleri bilen bolan hyzmatdaşlygyndan finans hem logistiki taýdan problema duçar bolan arasynda öz ilçihanasyna kömek sorap ýüz tutanyny aýtdy. Men düşünşime görä ilçihananyň we şol Yapon şereketleriň, ýagny olaryň biri Kawasaki ýol başçylary bilelikde Türkmenistanyň içerki ykdysadyýet banky bilen boljak duşuşykda biziň çap eden maglumatlarymyzy ulanmak üçin ruhsat soradylar. Наше письмо, информацию про наш мал во время этой встречи. Taras Kopi, Türkmennewit we Türkmengaz döwlet firmalarynyň özüniň iň uly kredit hyzmatdaşy bolan Hytaýyň kredit reytinginiň gara sanyna girendigini ma'lum etdi. Буквально в начале этой недели мы узнали следующую информацию. В Китае есть государственная страховая корпорация. Bir hepdäniň başynda şeýle maglumat aldyk. Hytaýda eksport işleriniň %95-99 göterümine kepillik berýän bir kepillik şereketi bar. Olaryň biziň müşterimiz we ol Türkmengaz arasynda bilelikde işleşipdik. Biz olar bilen bilelikde sorap Türkmengaz we Türkmennewitiň kredit reytinginiň gutoranyny öwrendik. Diňe Türkmennewit bilen baglanyşykly 3 sany suw diýişi goz bolupdyr. Ýagny bu onuň Hytaýlylara 3 sany bergisiniň bardygyny görkezýär. Ýöne gynansagan biz häzir ol bergileriň mukdaryny bilmeýäris. Bu Türkmenistanyň şol 2 döwlet şerketiniň Hytaýyň eksport işlerine kepillik berýän firmasynyň gara sanyna alnandygyny görkezýär diýip CIS Debit Recovery Solutions firmasynyň baş geňeşçisini ýaýar. Taras Kopi'nin aýtmagyna görä, şeýle ýüzlenmeler hukuk firmasynyň geçen ýyl uzaga çeken tagallalary netijesinde Türkmenistanyň bir müşterisiniň algysyny almaga kömek edenden soň köpelipdir. Ýagny bu halkara şäherlikleriniň Türkmenistanyň hyzmatdaşlykda bekanun hereket edýäni arasynda CIS Debit Recovery Solutions atly hukuk firmasyna bildiren ilkinji arz şikaýaty däldir. В апреле этого года мы закрыли вопрос задолженности Туркменгаза 2,5 миллиона перед нашим клиентом из Китая. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmengaz şereketiniň biziň Hytaýly bir müşterimize bolan 2,5 milyon Amerikan dollary meçberinäki bergisini töletdirdik. Ondan soň Fransiýadan, Hytaýdan, Russiýadan, Katardan müşteriler şol Türkmengaz we Türkmennewit firmalarynyň şertnamalardaky öz borjuny ýerine ýetirmeýänligi we alan zatlarynyň pulunu tölemeýänligini bildirip bize ýüz tutdular diýip Taras Kopi aýdýar.
Türkmenistanyň hökümeti Türkmennewit'in IC Intercomplect Ltd adly Kiperli şerkete bolan bergisi barasynda nähilidir bir kommentariýa bermeýär. Azatlyk radiosyna Türkmennewit we Türkmengaz döwlet konsernlerinden bu urda maglumat almagam başartmaýar. Mundan ol bir näçe türk firmasy Türkmenistanyň şertnamalardaky borçlaryny ýerine ýetirmeýäni barasynda halkara kaziyetlere we guramalara ýüz tutupdy. Şonuň ýalyda Russiýa, Iran we Belarusiýaly bir näçe döwlet şerketleri Türkmenistanyň Newit gaz puwdu bilen bir katarda dürlü hyzmatdaşlyklarda baglançylan şertnamalardaky öz borçlaryny berja etmeýändigini bildiripdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadaşly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýene bir näçe ministrini täzeledi we ýurda adyk bilen üpçün etmek üçin döwlet komissiýasyny döretdi. Bu çäre türkmen manadynyň dollaryň garşylygyny rekord derejede asgynlap, bazarlarda adyk haritlarynyň bir näçesi gymmatlan we gytylan wagtyna gawat geldi. Türkmen medeniýeti bu gezek işte goýurylan kemçilikler üçin diýilip 4 ministriň wezipesinden boşadylynyny ençeme resmi käýinç berilendigini habar berýär. Nowatdaky kadr çalışmagy we käýinçler hökümetiň ýylyň 11 aýyndaky işleriniň jemlerine bagyşlanan mejlisiniň dowamyna yglan edildi. Hökümet mejlisiniň dowamyna Senagat ministri Amanberdi Tüýlüýew, Zähmet we ilaty durmuş taýdan gormak ministri Seyit Mehmet Akmammedow, Demiryol Ulgomy ministri Derýaguly Bäşimow, Owy we Suw hojalygy ministri Nur Sehet Sapardurdyw wezipelerinden boşadyldy. Adatçy bolýaly, prezident bu gedegem işden aýrylan ýoldaşlaryň ornasarlaryny odalky başlyklaryň ornuny belledi. Ýurduň energetika ministri Çar Murat Pürçök we käýinç yglan edildi. Bu käýinç prezidentiň tasdiklamagyna görä ministri wezipe borçlaryny göwnüja ýerine ýetirmän işte goýberen kemçilikler üçin berildi. Şeýle-de Berdimuhammedow Türkmenbaşdaky Newit'i gaýtadan işleýän zawodlar topulmanyň baş direktori Döwletmurat Bäşimow, Türkmennewit döwlet konserniniň başlygy Döwletturdy Hajyýew käýinç yglan etdi. Resmi habara laýyklykda olar hem wezipe borçlaryny göwnüja ýerine ýetirip bilmän, işte kemçilik goýberipdirler. Emma bu diýilen kemçilikler aýdynlaşdyrylmaýar. Gepin gerdişine göre aydılsa, Goloyda Türkmennewitiň daşary ýurt kompaniýasyna bergisini berip bilmeýänligi hakynda habarlar ýaýrady. Wezipesinden boşadylan uwalky emeldarlaryň hemmesiniň işte düýplü kemçilikleri goýberendikleri aýdylýar. Emma ol kemçilikler anyklaşdyrylmaýar. Şeýle-de işden aýrylan emeldarlaryň ýerini bellenen täze resmiýetleriň öňünde şol diýilýän kemçilikleri düzetmek üçin nähili anyk wezipeleriň goýulandygy habar berilmeýär. Hökümetiň bu gezekki mejlisinde wezipesinden boşadylanlara garanyna bir käýinç we soňky duýduruş berilenler has köp boldy. Olaryň arasynda vice-premier Sapardurdy Toýlüýew, Dädeway Amangelliýew, Goçmurat Muradow da hem bar. Prezident Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Döwran Urazmuradow, Merkez Bankyň başlygy Merdan Anna-Durdiýew, Balyk hojalygy ministri Taňryguly Paşy we Saglygy saklaýyş we derman senagat ministri Nur Muhammed Amannepesow soňky duýduruşlar berdi. Şeýle-de prezident Türkmenistanyň adyk köp sözlügini üpçün etmek barada döwlet komissiýasyny döretdi we onuň düzümini tasdiklady. Döwlet başlygynyň hökümet mejlisinde ýygyderli tawşyrmagyna garamazdan türkmen bazarlaryna adyk bolçulugy döremeýär we bu ýagdaý bahalaryň ýygyderlik gymmatlamagy bilen tasdik bolýar. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynaky iň uly ykdysady krizis başdan geçirýändigini, bu kynçylyklaryň newit gazynyň global narhlarynyň arzanlamagy we türkmen ykdysadyetiniň ýeterlik diversifikasiýalaşdyrylyp bilinmezligi bilen baglydygyny aýdýarlar.
Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. İstanbul'la Abdulkadir Maşaripowyň kadet işi başlady. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna İstanbul'laky Reyna adly gijeki kluby terrorçulukly hüjüm gurnamakda aýplanýan Abu Muhammed Khorasany lakam bilen meşhur bolan asly Özbekistanyň Abdulkadir Maşaripowyň kadet işine adatdan naşar ýagdaýda görülýän howpluk çäreler aslynda Silivri tutsawhanasyna garalar. Türk sülçüleri adam öldürmek we beýleki jenayatlar etmekde aýplanýan Abdulkadir Maşaripow üçin 40 gedek ömürlük tutsawluk möhlediniň berilmegini, ýagny onuň 2397 ýyl azatlykdan mahrum edilmegini soraýarlar. Maşaripowa 39 adamyň janyna kastetmek, ýurdun konstitusiýon düzgüniniň agdarylmagyna synanşyk terrorçulukly hüjüm gurnamak, gaty köp adamyň ganyna galmak, bikanun ýara saklamaga dil uguşmak ýaly günäler bildirilýär. Abdulkadir Maşaripow İstanbul'laky Reyna adly gijeki kluby gurnalan hüjümden aýplanyp tutsak edilen 57 adamdan biridir. Onuň aýaly Zarina Nurullaýewa hem aýplanýanlaryň sanygyndadyr. 11-nji dekabrda, ýagny şu gün bolýan kadet oturulşuny şol 57 tutsagyň ählisiniň hem gatnaşýagy we sülçüleriň Zarina Nurullaýewa bolsa, öz adamsyna berilýän jeda ýaly hökümüň berilmegini sorajakdygy habar berilýär. Abdulkadir Maşaripow 16-njy ýanwarda 2010 polisiň gatnaşmagyna 17 güne çeken operasiýanyň netijesinde İstanbul'da ele salyndy. Köp sanly ýurtda gadan edilen Islam Döwleti adly terror gurulmasy bolsa, 2-nji ýanwarda Reyna adly gijeki kluby edilen hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alypdy. Türk mediasyna ýaran habarlarda aýdylyşyna görä, Abdulkadir Maşaripowyň beren maglumatlary esasynda ekstremist toparyň ägirt uly terror gurulmaçylygynyň üstü açylypdyr. Maşaripow şeýlede özüne ýönkölýän günäleriň hemmesini boyun alypdyr. Sonra edilşikde ol özüniň 1 ýyl ogul, ýagny 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Iranyň üstü bilen Türkiýe gelenligini we bir salam Konya şäherine ýaşandygyny aýdypdyr. Türk sülçüleriniň beren maglumatyna görä, Maşaripowa hüjüm gurnamak buyrugyny Siriýanyň Rakka şäherine ornaşan Islam Döwleti toparynyň ýol başçylaryndan Abu Jihad lakamly asly Russiýaly Islam Atabiýew beripdir. 1-nji ýanwarda İstanbul'laky Reyna adly gijeki kluby gurnalan terrorçuluk hüjümüň netijesinde 39 adam ölüp, 69 adamam yaralanypdy. 23-nji aprelde Amerikanyň ses radiosu, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň aňtow gullugynyň çeşmesine salgylanyp beren habaryna 6-njy aprelde Siriýanyň günnügoruna ýerleşýän Al-Mayadin şäheriniň goloýunyna gizlin geçirilen operasiýada İstanbul'laky gijeki kluby gurnalan hüjümüň jogapkärlerinden hasaplanýan asly Özbekistanly Abdurrahman Uzbeki'nin öldürülendigini ma'lum edipdi. Ondan awal Türkiýanyň Anadolu habar gullugy Abdulkadir Maşaripowyň aslynyň Özbekistanyň Fergana welaýatynyň Kokand şäherinden bolanlygyny we öz ýurduny mundan 6 ýyl owul terk edip Owganistana gidenligini habar beripdi. Maşaripow terror gurulmasyna agzadygy sebäpli Özbekistanyň gözlenýänler sanygynda durýar ekeni. Köpçüliklüğün habar veriş serişteleri Abdulkadir Maşaripowyň Owganistana Al-Qaida gurulmasynyň agzalygyndan çykyp Islam Döwleti toparynyň hataryna goşulandygyna ýany edýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Pervez biz programmamyzy dowam etdirýär.